Mara vilayetine dowam edýän paýta mewsiminde mejburi kampaniýalaryň besedilmeginiň ýygyny meýletin paýta ýygymçylary öz zähmetine ujuýupsyz tölegleriň tölenilýändigini aýdýarlar. Ýygnalan paýtanyň her bir kilogramyna 50-60 teňe aralygynda töleg töleýärler. Çöl ýerlerindäki gowaça meýdanlarynda 1 kilogram paýta üçin 70-80 teňe töleg tölenilýär. Uzakly günüň dowamında 50-60 kilogram paýta ýyganyňda hem uly pul bolmaýar. Diýip ýerli ýygymçylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Bu tölegler Abaşa dollarynyň resmi alış-salyş narhy boýunça takminan 15-20 sent. Garabazar narhy boýunça 3-5 sent aralygynda bolýar. El bilen ýygnalan paýta hasylynyň tölegleriniň pes bolmagy meýletin ýygymçylary zähmete höwetlendirmeýär. Şol bir wagtda gowaça ösdürip ýetişdirýän kärenneçi daýhanlar ýygymçylara tölenilýän ujuýupsyz tölegleriň arasyna paýta ýygymy adam tapmagyň kynlaşanlygyny, paýta ýygyjy kombaýnlaryň ýetmezçilik edýändigini aýdýarlar. Üstesine kärenneçiler ýygnalan hasyl boýunça dolu hasaplaşygyň paýta mewsiminiň tamamlanmagyndan soňra geçiriljekdigini belleýärler. Türkmenistany paýtaçy daýhanlar özlerine döwlet tarapyndan bölünip berilen ekrançylyk meýdanlaryna döwlet tapşyrygy boýunça gowaça ösdürip ýetişdirýärler. Bu ýygnalaryň hasyly döwletiň kesgitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Ödegini döwlet daýhanlary mineral dökünleri we obahyjylyk tehnikalary bilen ýeňillikli üpçün etmegi öz üstüne alýar. Şilede Türkmenistany däp bolan tejribeleri görä paýtaçy ýer ýerleriniň ýygym mewsimine gapdaldan tölegli ýygymçy tutmagy ruhsat berilýär. Meýletin ýygymçylary köpden şer 10 günde bir gezek ýygyn paýtalaryny töleg tölenilýär. Bir tonna paýtanyň döwlet satyn alyş narhy Türkmenistany 2018-nji ýylda hiline we ýygnalan mewsimine görä 1355-2000 manat aralygynda ýokarlandyryldy. Nobatdaky paýta mewsimine 11-nji sentýabrda resmi taýdan badylygy berilmeginiň ýygyny ýurdun dürli sebäplerine mejburi paýta ýygymynyň güýçlenmegi barada habarlaryň ýygymlaşmagy bilen sentýabryň ortalaryna döwlet idara karhanalarynyň işgärleriniň ýygym işlerine çekilmegi Lewan vilayatyna bölekleýin. Mara vilayatyna dolu togtadyldy. Ýöne sentýabryň ahyryna Lewan vilayatyna büdjet işgärleri gaýtadan paýta mewsimine çekilip başlandy. Mara vilayatyna bolsa mejburi kampaniýalar boýunça girdilen gadaganlyk öz güýjünde galdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 9-njy oktýabrda vilayet häkimleri we ýokary derejeli obahyjylyk resmiýetleri bilen iş maslahatyny geçirip paýta hasylynyň bellilen möhletde ýetkisiz ýygnalmagyny tapşyrdy. Türkmenistana şu ýyl 580.000 hektar meýdandan 1.250.000 tonna paýta hasylyny ýygnamak gödeginde tutulýar. Insan hukuklaryny goraýjy guramalar ýurdun paýtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanylmagyny ýergiderli tanqid edýärler. Türkmenistan dünýäde iň ýeri paýta öndürjü ýurtlaryň hatarynda galýar. Sowet häkimiýeti ýyllarynyň bäri ýurdun ekrançylyk meýdanlaryna paýta hasyly ösdürip ýetişdirilýär. Şol bir wagtda ýurdun çägine onlarça dokma senagat karhanalary hereket edýär. Mara vilayatynyň gowaça meýdanlaryna paýta ýygymyna gatnaşan ýygymçylar ujuýupsyz töleglerden şikaýet edýän mahaly döwlet harit çygmal birjasy Türkmenistanyň öndürilen nak ýüpliginiň 1 kilogramynyň daşary ýurtda ýeşewur toparlaryna 2 Abaşa dollarynyň satylýanyny habar berýär. Birjada 9-njy oktýabrda hasabalan sowdalaşyklara görä Birleşen Arap Emirlikleriniň ýeşewur toparlary dokma senagat ministrliginden Türkmenistanyň öndürilen nak ýüpliginiň her kilogramyna $2 töleg töläp umumy bahasy takminan $977.000 barabar bolan paýta önümine satyn alypdyrlar.